الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل وصدق رسوله النبي الكريم Aziz gadyrly hormatly eşitgüçi muhlis mutedeyyin hazirini mejlis mehmany muazzezler uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi silsile be silsile ders we sabaklaryny diňlemeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeyyin din dost musulman doganlar Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh Ba'da takdimi salam Bul mejlisde huzurlaryňyzda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sirat we zindegi namasynyň 31-lenji sabagy, 31-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki juma gün aýtdyk we eşitdik ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge dawaýy nubuwwat edenden soň, kowmy, milleti islama tarap dawat berensoň, Kafirler, hasytlar, zalym-u jabirler, magrur-u mutekebbirler, hudhah-u hudpisentler tarapyndan kysma-kysym teklipler we tahditler boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge köp azarlar berdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem istikamat etýärdiler. Kadam ba kadam pişraft we kamýaplyga tarap gitýärdiler. Şonuň şekilde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň waryslary, şagirtleri, tabedarlary, sahabalary sahabai kiramlarga hem musulman bolan wagtynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Sahaba bolan wagtynda kysma-kysym azaplar. teklif-u muşakgatlar kafirler tarapdan berildi. Sahabalar üçin, sahabalar hem din üçin köp teklifler çekdiler. Köp zahmetler çekdiler. We köp bela muşakgatlar berdaşt etdiler. Sahabe-i kiramlaryň gören teklif we zahmetleriniň berekedinden, sahabe-i kiramlaryň döken ganlarynyň berekedinden, sahabe-i kiramlaryň beren gurbanlyklarynyň berekedinden bul dini mukaddesi islamyň mazbut we mustahkem daragty, düýbi damarlary puhta bolup we bularyň şahalary dünýäniň her künju-kenarasyna ýaýrady. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kafirler azar berip duran wagtynda, Pygamberlerimiziň dosty wepadary, ýary gary, fidakaru jannisary Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu, owazy belent aýdyň razyýallahu taala anhu. Bular aýyrmana bardylar. Bulary urup bihuş etdiler. Beste bir günläp özüne gelmän ýatdylar. We başga sahabalarga hem gaty-gaty azarlar berildi ki olaryň ra'synda Imamul Muazzinin Hazreti Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu ki bul syrat u taryhyň kitaplarynda bularyň gören teklif u zahmetleri, bularyň üstüne kafirleriň eden zulumlary sabt bolan Ki bul barha-barha eşidilýär, beýan bolýar. Bular gaty teklipleri gördüler. Rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu taala anhu Umaýýa bin Halaf diýen kafyryň gulamydy. Umaýýa bin Halaf Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň serseht duşmanlarynyň birisidi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabylynda her nöwi Zulmu sitemleri daryg edeni ýokdy. Bol bir Mekgäniň serdary we sermaýadarlarynyň jümlesinden sanalýardy. Munuň on gulamy bardy diýer. We Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu Musulman bolmazdan owwal hem bir basadakat insandy. Gullarynyň içinde hemmeden görä şuňa zyýadarak etimat edip, etibar berip, muny öz gudamdiwalyna, hazynasyna Hazynadar, gudamdar aýlandyryp goýandy. Sermaýasynyň her bir sadyrat-u warydatyna Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu nigeranlyk etýärdi. Munuň şul sadakat-u diýanatynyň berekedinden Etibary Umaýýa bin Halafyň ýanynda kändi. Amma hemmeleriňize malum barha eşitýärsiňiz. Sadakat u diýanetdarlyk insanda bolsa, insany kadam-ba-kadam belent makam u mertebe u derejelere alyp gidiberýär. Şol jähetden. Bul ýagşy sypatlar bilen muttasip bolup ýörimeklik bizlerge muhim. Ta ki imanlarymyz mahfuz bolup, dünýäde hem kadam ba kadam izzet we abroý, pişraft we terakkiyat nesip bolup, we ahyretde hem öz Perwerdigarymyzyň didary we onuň mehmanhanasy nesip bolar ýana. Bilal-i Habeşide owal hem ýagşy sypatlary bardy. Köp bir amanatdarlyk bilen, sadakat bilen bularyň özi hyzmatlaryny enjam berýärdiler. Şol jihetden Umaýýa bin Halaf köp etimat etýärdi. Amma bularyň Şul yhlasu, sadakatu, diýanatu, adalatynyň berekediti ki Allah tebarek we taala bularga iman nesip etdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem dawaty nubuwaty şuru edenden soň bularyň gulagyna ýetişdi. Paýgamberlerimiziň mejlisinde baryp oturdylar. Hazreti Abu Bekr Siddigiň dawatyny eşitdiler. Sahabe-i kiramlaryň Dawatlaryny eşidip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatlaryndan mutaassir bolup, bularynyň özi musulman boldular. Sadyk insandy, şol jähetden bularyň imany kalplarynda 100% fisat mustahkam we rasyh boldy. Bir zaýyful iman hem däldi. Kawy iman nesip boldy, pugta iman nesip boldy. Olar namaz okymana we ybadat etmene şuru etdiler. Umaýýa bin Halaf habar tapdy ki bul etimat edip ýören neferi duşman görüp ýören neferine tabi bolupdyr. Musulman bolupdyr. Muhammede iman getiripdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Umayye bin Halafyň gaty gahary geldi. Men tamamy gullarymyň içinde hemmeden göre seni ýagşy görüp ýördüm. Hemmesinden göre saňa etibar berýärdim. Hemmesinden göre zyýadarak saňa etimat etýärdim. Sen meniň duşmanyma taby bolupsyň, şol jähetden äşetterini azaby men saňa berjek diýdi. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhuga. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu aýtdylar, Allah Taala maňa towfyk we hidaýat nesip etdi. Allah Taala maňa iman nesip etdi. Men seniň guluň bolýan hyzmatyňy ederin. Näme azap berseň, azabyňa, zulmuňa çydaryn. Amma men imanymdan gaýtmaýaryn diýdi, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hyzmatyňy ederin diýdi, guluň bolýaryn diýdi. Itaatyňda bolaryn diýdi. Amma Perwerdigarymyň towfyk we hidaýat bermekligi ki maňa iman nesip etdi diýdi. Maňa Muhammet sallallahu aleýhi we selleme ummeti hakyky bolmaklygy nesip etdi, onuň muhabbetini nesip etdi diýdi. Men imany we pygamberiň muhabbetini tamamy dünýäňe hem bermeýärin diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Umaýýa bin Halaf Owal bilen munuň elinden hazynanyň açarlaryny aldy gudamlaryň. Sen halas wezipeden diýdi. Wezipeden halas etdi. We yzyndan başga bir gulamyny munuň jaýyna mukarrar edip, gulamlaryna aýtdy ki, muny daňyň diýdi. Hazreti Bilal-i Habeşini daňdylar. We soň yzyndan aýtdy ki, muňa wardar beriň diýdi. Hop seýläp nobatma-nobat gulamlaryna urdurdy. Amma Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu zybanyndan syrf şul lebz çykýardy ki, Ahad, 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 Subhanallah diýip awazy bilen. Eý Allah, Seniň özüň ýekge we ýegana meniň Perwerdigarymsyň. Men Saňa iman getirdim. Bul teklif we muşakgatlar Seniň üçin berdaşt etýärin. Hudaýa! Özüň istikamat nesip etginiň. Özüň sabyr nesip etginiň. Özüň kuwwat nesip etginiň. Özüň maňa ýar-u medetgar bolgunyň diýip, Allah Tagalany ýatlaýardy, Subhanallah diýiň bawadyba. Amma Hazreti Bilal razyýallahu taala anhuň şol halatda Ahad diýişi has gaharyny getirdi bu zalymyň. Munuň elinden hazynanyň açarlaryny alsam, muny daňsam, muny ursam, ýene hem bul gorkan ýok. Öz dininden gaýdan ýok. Mundan beterräk azap muňa bereýin diýdi. Gulamlaryna aýtdy ki, Mekgäniň muny deştine çykaryň meýdanyna, yssy çägäniň üstünde ýatyryp goýuň. Ta gün batynçan şo ýerde garnyň üstüne bir ketdeken daş hem goýuň. Şol günde daňyp garnyň üstüne ketdeken daşy goýup gaýdyň diýip şo diýdi. Hazreti Bilal radıyallahu taala anhuny Umayya bin Halafyň bianka gulamlary alyp gitdiler. Çägä çykardylar. Hemmeleriňize malum ki, howanyň yssysynda çäge närakam gyzýar. Hususan hem Mekge-i Mükerremäniň howasy has yssy. Ki o ýerde çägäniň özi oda tebdil bolýardy günortanyň wagtynda. Ot ýanak ýalkym urýardy, demir ýanak gyzýardy. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhuny şo ýere eltip daňdylar. Çägäniň üstünde ýatyryp, garnyň üstüne hem galyp bilmez ýanak ketdeken daşy goýdular diýýär. Allah nejat bersin bul muşkulatlardan, bul azaplardan. Aziz komlar, bizlere iman u islam, din, Kuranyň özi Bizleriň özlerimize teklif görmän, zähmet görmän muft ýetişen, sahabalaryň gurbanlygynyň berekedinden ýetişen, Resulullanyň ganynyň berekedinden ýetişen, bizleriň özlerimize muft hasyl bolan, şol jähetden bizleriň içimizde ekseren Din-u, iman-u Kuranyň kadyryny köpüräk bilmeýänler köp tapylýar. Bir wagt haýsy bir güzrügiň özi ötüp barýar eken. Ýoluň üstünde bir adamyň özi bir ýüpek ýalyk bilen bir köne keluşy bar eken, şuny syryp otyr diýär. Ol ýüpek ýalygyň kymaty ol köne keluşyň onusyna arzyýar diýer. Amma şu rakam ýagşy, hobsurat, kymatbaha ýalyk bilen bir köne ýyrtyk keluşyny syryp otyr diýer. Soň bular heýran galdy. Soň gününe geldi ki, şul keluşa pul berip alanlar we şul ýalyk muňa mugt hasyl bolandyr, şonuň üçin şöyle oturandyr diýdi. Sorady aýtdy ki, ýalygy kança aldyň? Aýtdy ki, ýalygy felan dostum maňa bir tohfa berdi diýdi. Keluşyň kança aldyň? Keluşyňy pelança teňňe aldym. Näme ödüp otyrsyň diýse, Bul keruşmas ýagşy görýärin, muňa pulum giden, pulum köýen, zähmetim köýen. Emma bul ýalyk mugt gelen şol jähtden keruş gözüme ýakýar, ýüregime ýakýar, şonuň üçin syryp otyryn diýdi. Bu gün bi aýnihi şonuň şekilli bizler dünýä üçin zähmet çeken Der akdyran, ukudan galan, daýhançylyk üçin zähmet eden bürünç hasyl etmeklik üçin, bugdaý hasyl etmeklik üçin, tijaratlyk üçin, sermaýa tapmaklyk üçin musafyrçylyk gören, anwa-u aksam zähmetler u teklifleri berdaşt eden, şol jähetden maly dünýä gözümize, gözümize has yssy görünýär. Din üçin gan döken däl. Din üçin sahabalar ýene daňylan däl bizler. Çägäniň yssylarynda ýatyrylan däl. Wardarlar berlen däl. Garnyň üstüne ketdeken daşlar goýlan däl. Şol jähetden bäş wagt namazyň wagtynda mesjide tarap kän mutawejjih bolasymyz gelenýär. Hudanyň bendeligine, ybadatlaryna tarap kän mutawejjih bolasymyz gelýär. Näme üçin bul mugt gelen din bizlere? Bizleriň zähmetimiz köýen däl munuň üçin. Amma din üçin kadam-ba-kadam gurbanlyk berilse, diniň azamaty, muhabbeti ynsanyň kalbynda zyýat bolubermeli. Şol jähetden her birekleriňiz eger halasaňyz ki diniň muhabbeti ýüregimde tapylsyn, Kuranyň muhabbeti ýüregimde tapylsyn, mesjidiň muhabbeti ýüregimde tapylsyn, medresäniň muhabbeti ýüregimde tapylsyn, Huda we Resulyň muhabbeti ýüregimde tapylsyn diýseňiz, gurbanlyk beriňler mesjid üçin. Gurbanlyk beriňler medrese üçin. Maňlaýyňyzyň derläp tapan mallaryňyzy masraf ediňler diniň ýolunda, soň din gadyrly bolýar. Soň dini mähkem tutasyň gelýär. Soň diniň yzynda mähkem durasyň gelýär, soň kamýabam bolýarsyň. Şol jähetden din bizlerden gurbanlyk dileýär. Din bizlerden hyzmat dileýär. Din bizlerden jowanlygymyzy dileýär. Din bizlerden döwlet we sermaýamyzy dileýär. Din bizlerden maňlaýymyzyň derini akdyryp, musafirçilik çekip, kuwwat we takatymyzy masraf edip, tapan halal ryzky, rozymyzy halal malymyzdan bizlere diniň özi kömek dileýär. Wa anfiku min taýýibati ma kasabtum. Halalja tapan mallaryňyzdan harç ediňler diýip Allah Taala aýtýar meniň dinimiň ýolunda diýip subhanallah diýip awadyr. Hazreti Bilal Habeşi radıyallahu taala anhuga Bul dini islamga muşerref bolmaklyk köp agyr düşdi. Köp gurbanlyklar berdiler. Şol jähetden olaryň ýanynda diniň kadry kändi. Dine mähkem durýardylar. Hatda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetleri, belki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek mustahablaryna mähkem durýardylar. Subhanallah diýiň bawajylar. Bäşde-çar saat täretli gezýärdi. Näme üçin olar dini satyn aldylar? Din üçin gan döküp dini satyn aldylar. Din üçin yssy çägelerde ýatdylar. Din üçin endamlaryny zahmy etdiler. Din üçin wardar idiler. Din üçin el aýaklary daňyldy. Şol jähetden diniň kadry känti farz, wajyp, sünnet, mustahap. Diniň tamamy ahkamatlaryna olaryň özi şowku rowk Her kança ragbat bilen we yhlas bilen amal etýärdiler. Ki şonuň berekedidi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar, Miraç gijesinde meni Hazreti Jibrail salatu wessalam jennete alyp bardy diýer. Jennetiň işiginden girmänkäm jennetden bir keluşyň sesi gelýär, takyrdynyň sesi diýer. Tar, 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 tar jennetden keluşyň sesi gelýär diýer. Men soradym ki, eý Jibrail, kim bar bu jennetdeki munuň sesi? Daşary meýdana çykyp dur keluşynyň sesi, aýagynyň sesi, tarkyldysynyň sesi. Hazreti Jibrail emin aýtdylar, Ýa Resulallah hiç kim giren ýok haly diýdi. Amma bul keluşyň sesi Hazreti Bilal-i Habeşi muazziniňiz, gulamyňyz, şagirdiňiz, hyzmatgaryňyz ki Mekgäniň sereklerinde gezip ýör, Hudaý Tagalanyň rahmetini joşa getirýär munuň eden ibadatu bendeligi, şol jähetden onuň keluşynyň sesini jennetden çykarýar diýdi Subhanallah diýiň bawazy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Miraçdan gelenden soň Hazreti Bilal radiyallahu ta'ala ýanyna çagyrdy. Aýtdy ki, Eý Bilal, hoş habarlyk bolsun saňa. Seniň aýagyň sesini jennetden eşidip geldim diýip, subhanallah. Sen Mekgede gezip ýörsüň, ruhy zeminde gezip ýörsüň, ýeddi gat asmandan ýokarda, Sedretul Muntahadan ýokarda, Allah Tagalanyň arşynyň aşagynda, Jennetul Firdawsda men seniň aýagyň sesini eşidip geldim diýip. Sen näme ýagşy etýän amalyň bar? Hazreti Bilal Habeşi aýtdylar, Ýa Resulallah, men musulman bolanymdan bäri Hiç bile bitäret gezim ýok diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awazdan aýt subhanallah diýip. Her wagt täretim gystasa fawran täret edip alýan diýdi. We täretden soň iki rekat tahiýýetül wuzu okaýaryn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, seniň şul yhlasyň berekedinden we seniň şul amalyň berekedinden Perwerdigaryň rahmeti joşa gelip, seniň aýagyň sesini jennetden çykaryp otyr diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Garaň, bular din üçin gan dökdüler. Din üçin zahmy boldular. Din üçin jan berdiler. Din üçin bendi boldular. Din üçin el-aýaklaryny daňdyrdylar. Din üçin wardar idiler. Şol jähetden bular dine pugta durup, aýagynyň sesi jennetden çykdy, Subhanallah diýiň bawwazy bilen. Sabak almaly aziz kowumlar. Ibret almaly. Bizler hem baýat ki Hezreti Bilal-i Habeşi ýanak din üçin gurbanlyk bermeli we dinimize 100% pisat pugta durmaly. Allah Taala muwaffak etsin. Amin diýiň bawwazy bilen. Munuň bilen içi sowamady. Üsti günortanyň wagtynda aýtdy ki, Bula-ha çydap ýatyr. Baryňlarda bir demir köýnegi üstüne giýdirip gaýdyňlar diýdi. Allah nejat bersin bu zulumdan. Demir köýnegi üstünden giýdirip gaýdyň, çägäniň yssysy onça täsir etmeýär diýen diýdi. Gulamlar bardylar-da, demir käläni giýdirip, ýaňdan ýatyryp üstüne daş goýup gaýtdylar. Amma ol iman Hezreti Bilalyň imanydy. Kuwwaty imany bilen Hezreti Ibrahim aleýhissalatu wessalam kuwwaty imany bilen Namrudyň odunyň içindeki alty aýlap odun jemläp ýakdy. Ýüz metr karybyna hiç kim baryp bilen ýokdy. Amma şol şola bir oduň içinde olarynyň özi Allahtanyň yşku muhabbeti bilen olarynyň özi 40 günläp zindelik etdiler Subhanallah diýen owazy bilen. Hezreti Bilal-i Habeşi Allahtaganyň yşk-u muhabbetinde ahad ahad diýerdi, amma ol demiriň yssysy, ol çägäniň yssysy, ol howanyň yssysy Hezreti Bilal-i Habeşige täsir etýärdi, amma kuwwat-y imanysy bilen ony def etýärdiler, Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Bahaýr inşallahul aziz. Galan wakyasyny aýanda mejlisde beýan ederis wagtymyz mükemmel boldy. Mundan zyýada wagtlaryňyzy almaýyn Allah Taala hemmelerimize sahabalaryň imany şekilli iman nesip etsin. Perwerdigarymyz aýtýar ki fe in amanu bimisli ma amantum bihi fekad ihtedew we in tawallew fe innema hum fi şikak. Eý pygamber ummatlaryňa aýtgynyň diýer. Eger seniň ibtidaýy islamdaky sahabalaryň şekilli Awwalin-u sabykynlar şekilli iman getirseler, olar kamyýap bolar diýer. We in tawallow, eger sahabanyň ýoluny goýberseler, sahabanyň ýolundan gitmeseler, fe innema hum fi şikakin, olar dünýäniň her her şobesinde iki bolsa oňa kamyýaplyk ýok, oňa nakamlyk bar, oňa derbederlik bar we halakatlyk bar, şikak bar diýer. Şol jähetden her kim iki kamyýap bolaýyn diýse, moýsefid, jewan, sahyby mansap, raýýat, sermaýadar u döwletmend, garyp, tüjjar, dehkankar, her kaýsyňyz eger halasaňyz kamyýap bolmaklygy, izzet u abraý tapmaklygy, Huda u Resuly hoş edip, dünýäde bir muwaffakaýy zindelik edeýin diýip halasaňyz, ahyretde sahabalar bile duşup jennetil firdawsda hemişelik aýş-u işrete ýetişeýin diýseňiz, ýegana raýy haly, rahy kamýaplyk we rahy nejaty şul ki sahabanyň ýoluny mähkem tutmaly. Ashabi ken-nujum, bi eýýihim iktedeýtum ihtedeýtum. Pygamberimiz aýtdylar ki, meniň sahabalarym demirgazyk ýyldyz şekilli diýip subhanallah diýip owazy bilen. Her kimiki demirgazygy mähkem tutsa kyblany tapýar. Şonuň şekilli her kimiki sahabanyň ýoluny mähkem tutsa jenneti tapýar inşallahul azim. Allah Taala hemmelerimize sahabalaryň, çar ýarlaryň, pygamberlerimiziň ýoluny mähkem tutup, zindegimizi şoňa mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين Aziz kowumlar, mana bu ýaňarykda Molla Saýyp Muhammadullah, Molla Saýyp Nur Muhammad aga, Abdulhadi, medreseleriň.